Libap ýylaýtyryň sosial üçinçilik bölümlerinde uzyn nowatlar emele geldi. Azatlyň habarçylarynyň gurrun bermegine görä, bu maýyplyk boýunça kömek pullaryny almak şeýle hem munyň üçin Lukmançylyk komissiýasynyň geçmek hem hasaba durmak bilen baglanyşykly. Maýyplygyny tasdiqladyp hasaba durmak işi kömek puluny almak üçin her ýyl talap edilýär. Azatlyň Libapdaky habarçylary şu günler ýaşaýjylaryň saglyk ýagdaýy sebäpli döwletiň kömek puluny almak üçin komissiýadan köpçülikleýin geçmeli bolýanlygyny habar berýärler. Bu talap birinji maýyplyk toparyna girýän adamlardan başgalaryň äklesine degişli. Lukmançylyk komissiýasynyň geçmek hökmany talapdyr we komissiýanyň agdalarynyň karary maýyplaryň döwlet ýeňilliklerini almak hukugynyň tasdiqlanmagyny ýa-da ret edilmegini aňladýar. Habarçylaryň sözlerine görä komissiýadan geçmek üçin bir näçe resmi namalar talap edilýär. Şol sanda maşgala Lukmanyň ýazyp beren spravkasy we keselhanadan adamyň saglyk ýagdaýy baradaky epikris resmi namasy. Kömek puluna dalaş edýän maýyplaryň keselhanada ýatyp çykmagy we bu arada kagyd getirmegi hem hökmany talaplaryň biri. Bu kagyd bolmadyk ýagdaýynda komissiýa ýeňillikleri almak üçin zerur tasdiqlaýjy karar çykarmaýar. Keselhana ýerleşdirilmegi baradaky resmi namanyň talap edilmegi bolsa, köp maýyplaryň döwletden kömek puluny almak ugrundaky uly päsgeliçilikleriň biri bolup durýar. Häzirki wagtda Türkmenistandaky şäher hastaxanalarynda adam köp. Käbiri koronavirus alamatly keselçiligiň köpelmegi sebäpli doly karantina ýapyldy. Şeýlelik bilen maýyplaryň ençemesi hastaxana ýerleşdirilmekden we maýyplygyny hasaba aldyrmak mümkinçiliginden mahrum bolýarlar we netijede döwletden kömek puluny hem ýeňillikleri almak mümkinçiligini ýitirýärler. Türkmen kanunçylygy raýatlaryň sosial gorawyny kepillendirýär. Durmuş üçinçiligi kanunlaryna görä döwlet maýyplary sosial taýdan goramagy maksat edinýär. Bu gorak pul kömeginiň tölenmegini döwlet edaralarynda hem döwlet dukanlarynda ýeňillikleriň berilmegini öz için alýar. Maýyplara muht bejergi we derman almagy hukuk berilýär. Emma iş ýüzünde bejergi öz hasabyna diýen ýaly amalaşyrlar. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä maýyp adamlar her 6 aýdan lukmançylyk barlygyndan geçmeli bolýarlar we olaryň özlerini bejertmeginiň ortaça bahasy 3000 manada ýetýär. Häzirki wagtda büdjet hastaxanalaryndaky hastalaryň köpdigi sebäpli maýyplar kabul edilmeýän bolsa, tölegli medisina kömeginden peýdalanmak köpler üçin el ýeterli däl. Azatlyň habarçylarynyň aýtmagyna görä, bu şertlerde saglyk sebäpli ýeňillikler üçin ýüz tutýan yerli ýaşaýjylar häzirki ýagdaýda çykalga tapman döwletden maddi goldaw almak mümkinçiliginden doly mahrum bolup umydysyz ýagdaýa düşýärler. Türkmenistanda döwlet tarapyndan berilýän kömek pullarynyň ortaça hasaplaýyş muktary 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan 10% ýokarlandy we 354 manat boldy. Türkmenistanda ortaça maýyplyk pensiýasy 400 manat töwereginde. Türkmenistanda maýyplar uzak wagtlap gaty kyn şertlerde ýaşaýarlar. Indi pandemiýa döwründe olaryň ýagdaýy hasty erwetleşýär. Türkmenistanda maýyp adamlaryň dilekçiligi çykýan halatlary köpeldi. Mundan başga da maýyp garandaşlaryny ekläp bilmedik maşgalalaryň öz ýakynlaryny garrylar öýlerine we ýörite pinahanalara alyp barmagyna degişli ýagdaýlar artdy. Ýurdun häkimetleri ýylatyň problemalaryny ikrar etmeýärler. Türkmenistan öz ýylatynyň ýaşaýyş derejesiniň ýokarydygyny we medisina kömeginiň ýokary hiýledigini aýdýar. Şeýle hem global pandemiýa döwründe ýurtda koronawirusyň düýpden ýokdugyny resmi taýdan eglan edýär. Şol bir wagtyň özünde de häzir dünýäde COVID-19 ýokaşan adamlaryň sany 100 milliona golaýlady we 2 milliondan gowrak adam koronawirus zerarly dünýäden ötdi.